Aşgabatda 2 sany mekdep mugallimy öz gözegçiligindäki okuwçylaryň ýanyndan okuw döwri mobil telefonlary tapylandygy üçin meýletin wezipesinden çekilýändigi barada arza ýazmaga mejbur edildi. Bu waka Türkmenistanda mekdeplere mobil telefonlary getirmegi çäklendirýän gadagynçylygyň täzeden güýçlendirilmeginiň ideýanyna gabat geldi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysynyň tasdiklamagyna görä 16-njy ýanwarda paýtagtyň 15-nji orta mektebine ýurduň bilim ministrliginden barlygçylar bardylar. Olar duýdansy sapaklara girip okuwçylaryň mobil telefonlarynyň bardygyny ýa-da ýokdugyny barladylar. Barlyklaryň çäginde bir näçe okuwçynyň ýanyndan mobil telefonlary tapdylar. Mektep direktori bu okuwçylaryň klas ýolbaşçylaryny ýagny 2 mugallimy öz islegi bilen işden çykýandygy barada arza ýazmaga mejbur etdi. Eger olar öz islegi bilen çykýandyklaryny ýazmasa, onda olar garalayjy maddalar bilen işden çykarylýar. Şeýle bolanda olar başga hiç bir ýerde işe kabul edilmeýär. Şol sebäpli olar öz islegim boýunça meni işden boşatmagyňyzy sizden soraýaryn diýip ýazmaga mejbur edildiler diýip habarçy mugallymlaryň we okuwçylaryň ençemesine salgylanyp 17-nji ýanwarda gurrun berdi. Azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan mugallymlaryň sözüne görä, klas ýolbaşçylar telefon gadagynçylygynyň möhümdigini nygtamak we beýleki mugallymlara sapak bolmak üçin işden boşadyldy. Klas ýolbaşçylaryň telefon gadagynçylygyna sowuk sala garandygy ýa-da bilip hiç ýyly çäre görmändigi aýdylyp çağalary ünsün düşürendigi bellenildi. Ýöne ähli okuwçylary her gün ýeke-ýeke barlap bolmaýar diýip Aşgabatly mugallymlaryň biri gurrun berdi. 17-nji ýanwarda Azatlyk radiosy bu waka barada kommentari almak üçin Aşgabatyň 15-nji orta mekdebi bilen habarlaşdy. Telefona jogap beren resmi özüni mekdep müdiri diýip tanıştyryp, bu wakanyň bolandygy baradaky maglumatlary reddetdi. Yok, yalan maglumat. Nämçin o mektepden çetleştirilsin diýen, hemme sapaklaryndan okutup beren adam diýen. Diýip mektep müdiri aýtdy. Şol bir wagtda dol telefon gadagynçylygyny tasdiklady we munyň sebäplerini mobil telefonyň okuwçylar üçin ziýanly taraplarynyň bardygy bilen düşündirmäge synançdy. Taglyklar üçin, gözleriniň göreçleriniň şular ýanyklygy üçin, ünsüniň bölünmediligi üçin, bilimiň ýokary hiliniň ýokarlanmagy üçin o taýda ony ulanmaýlar, ýani bolmanam sapakda ulananok bolar. Diýip özüni 10-nji mekdebiň müdiri diýip tanıştyran bilim resmisi aýtdy. Türkmenistanda mekdeplere mobil telefonlary getirmegi we ulanmagy çäklendirýän gadagynçylyk şu hepdäniň duşanbe gününden, ýagny okuw ýylynyň 3-nji çäregi başlandy, täzeden güýçlendi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri bu gadagynçylyklar hemde onuň sebäpleri barada hiç tat aýtmaýarlar.